Ermenistanın paytaxtı Yerevanda demonstrantlar protest geçirdiler. Mundan burun öň hopsuzlyk güýçleri protestçileri daratmak üçin güýç ulanypdylar. Emma ötün giýje degişdelikde parahat geçdi. Prezident Serge Sarkisyan aktivistler bilen dostuşup meseleni maslahat etmäge çağırdy. Emma protest liderleri bu teklifi reddetdiler. Demonstrantlar Rusiýanyň garamagyndaky energiýa monopoliýa karhanasynyň elektrik narhlaryny 16% artdyrma kararyndan däňýänçä protest geçirjekdiklerini aýtdylar. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside suw joşmasy sebäpli haýwanat bagyndan gaçan gaplanyň gözleg işleri dowam edýär. Azatlyga çykan gaplanlaryň biri polisiýa tarapyndan öldürilmesinden ozal bir ýaşaýjyny öldüripdi. Tbiliside 13 iýunda başlanan suw joşmalary sebäpli şäheriň haýwanat bagynyň haýwanlarynyň ýarpysyndan gowragy helak boldy. Bişkekde Kırgız aktivistleri hökümet binasynyň daşynda ýygnanyp, ýurdun konstitusiýasynyň üýtgedilmegine garşy çykyş etdiler. Protestçiler ýurdun başçysynyň portretini göterip, ony häkimeti öz elinde jemlemek synynşygynda aýpladylar. 2010-njy ýylda kabul edilen karara görä, ýurdun konstitusiýasyny 10 ýylyň dowamynda üýtgetmek gadagyn edilýär. Emma bu karardan 5 ýyl soň käbir kanun çykarjylar ýurdun baş kanunyna üýtgesmeleri girdimek ugrunda tagalla edýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış boldyňyz.